Salam ehva vatandaşlar. Salam dostlar. Bizim meşhur komimiz Murat Mollayev Instagram sahifasında Janska adlı bätleşik geçirdi. Şol bätleşigiň eýesi Balkan welaýatynyň Intermont magazyny işgäri Azat. Özüm şol bätleşigiň bayragyna şaýat boldum 1000 manat. Azat Murat Mollayev dünkü hawada geçiren konsertine sowgat etdi. Indiki sahipalarda wijan dol görürsüňiz. Sağ ol Murat. Murat Mollayev Instagram sahifasına canlı sefatlı Janska adlı gepleşigiň geçirenin ya Sağ ol Murat. siz gördüňiz. Menen munalyan sowmana gidýän sağ olun. Öy. Azat yok. Men Azat yani Salam ehva vatandaşlar. Emerson.